Hormatly vatandaşlar, bugün 28 iyun 2020 yıl. Men Halmurat Öyünov öz maşgalamyň bir bölegi bilen şuň bütün halkymyz bilen bilelikde şol diktator Gurbanguly Berdimuhammedowyň doglan gününe goşa dyrnak içindäki sowgatymy edýär. Sowgat nämeden ibaret? Sowgat şol bir kanun prezidentiň häkimet başynda 14 ýyl oturanyny men özüm we maşgalam bilen biz doly narazy we şoňa garşy. Şonuň üçin hem şuň gün halkymyz bilen bilelikde şol protest aksiýalaryna gatnaşýar we öz narazyligimizi şu ýerde Şwetsiýadan bir kiçijek owasyna bildirýär. Diýjek bolýan zadym watandaşlar ahirki netijede yeňişdiňe halkyňky bor, yeňişdiňe bilinki bor, ilinki bor. Şonuň üçin biz diňe öňe gitmeli, bize ýaxşy durmuş diňe bilelikde görüşimizde bar, şonu hukman eder. Yaşasın azat erkin Türkmenistan, gün bolsun diktator, gün bol.